18-nji jelese Siret Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Peygamber aleyhisselamın siratından, tercüme halından 18-nji jelesä gelip ýetdik. Geçenki jelesede Pygamber aleýhissalamyň Mekge-i Mükerremede şo zamanda belli-belli has duşmanlary barmyşdy. Şoň üstüne gürrüň boldy. Umumy suratynda Mekke duşman pygambere, ýöne şoň içinde bir 19 sanakdaky has duşmanlaryny ulamalar sanapdylar. Şolary ýekan-ýekanrak aýdyp berip, soňuna başyna näme geldi? Olaň gürrüň bolup geçdi. Indi bu jelesede Pygamber Hudaýsyzlaryň sahabasy bar, ýarany bar. Olaň başyna näme kynçylyk gelipdir? Olaň başyna näme narahaty gelipdir? Şu zatlardan gürrüň etmekden maksat näme özi? Näme diýip biz Pygamberimiziň 1400 ýyl mundan owal bolup geçen zadyny gürrüň etmeli? Sahabeler iki pygambere ýar bolupdyr, şu wagt şolardan gürrüň etmeklikden maksat näme? Nämäni yzarlaýarys? Şolardan biziň almaly dersimiz bar. Şolardan almaly ybratlarymyz bar. Şolaň dessanlarynda, hekatlarynda bize hidaýat bar, rahmat bar. Şolarda bize dogry ýol kökezmeklik bar. Şoň şolar şo zamanda diýanat diýip aýaga galypdyrlar. Şerigata görä boljak bolupdyrlar. Şu günki günde diýanata görä boljak bolan adam başyna geljek zat, äýni şolaňka meňzeş bolýar. Şolardan ders alsaň bolýar. Sure Ýusufy okysak, Sure Ýusufuň ahyrky aýaty. Rabbimiz Allah teberek we taala şu pygamberliň dessanynda, Kurany dessanlarda, geçenkiniň dessanlarynda şu şerigat ugurda gelip, şolarda näme bar bize? Rabbim Allah taala şony aýtýar. Laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab. Ma kana hadisan yuftara, walakin tasdiqallazi beyne yedeyhi we tefsile kulli şey we huden we rahmeten li kavmin yu'minun. Şu dessanlarda näme bar diýýär? Laqad kana fi qasasihim ibratun. Gatdan şu pygamberligiň geçen dessanlarynda näme bar? Ibratun, ibrat bar diýýär Hudaý Taala. Indi ders alyp başarýarsyň. Görelde bilýärsiň. Ibratun li ulil albab. Akylly adamlara pygamberligiň dessanlaryndan ders alsaň bolýar. Ma kana hadisa yuftara. Kuranyň dessanlary geler geçer gürrüň däl diýýär Hudaý Taala. Ýöne bir aýdylan gürrüň däl, belki çyndan bolan gürrüň diýýär. Walakin tasdiqallazi beýne ýedeý we tefsile kulli şeý. Hemme zadyň açyklamasy bar şunda diýipdir. Iman öwrenjekmi? Ştada bar. Ahlak öwrenjekmi? Edep öwrenjekmi? Hormat öwrenjekmi? Takwa öwrenjekmi? We tefsile kulli şeý. Her zadyň açyklamasy bar diýýär. We huda we rahme hidaýat ba, rahmat ba diýýär Rabbimiz Allah Taala şu pygamberliň dessanynda kim üçin? Li kawmi yu'minun. Mu'min adamlar şonuň üçin ma ders alyp başar diýýär. Hudaý sen şu gün bize zamamyzda ýaşap ýat, şu ýaşap beren ýaşaýşymyz bize görelde gerek, olgu gerek. Birine görä bolmaly sen. Gidilinen alyp barýan ýolunda ol gidilinen ýol, şol gidilinen ýoly giden adamlardan eger dessandan habar bolsaň, eýni şolaň başyna gelen zat, şo eýni näme etýär biziň de başymyza gelip urýar, şolardan gawsy ugrasynda ders almaklyk gerek o. Odam inşallah bu jeleseden soňra dersimiz barýar hijrete. Peygamber Aleyhisselam ýaranlary Mekke'de gaty kynçylykda, gaty narahatyda. Daraň diriň öçýärler, ýa şol näme diýdi, ha näme diýdi? Onda göçüň onda diýýär. Nirä göçmeli? Hebeşä göçmeli. Iki tarap göçýärler. Bir sapar bir zamat gitýär. Soram o tada bir ýalandan habar dolanypdyr Hebeşä. Ähli Mekke musulman bol diýip, öwrük gelelle bolupdyr osam. Ikilenji tarapda hon köpden köp gitýärler osam. İnşallah indiki indiki jelle Allah ömür berse, dersimiz bar diýär şu hijretiň gürrüňine. Ve bu jelesede gürrüňimiz şi sahabalaň Pygamberimiziň çeken kynçylygy, sahabalaryň kynçylyk näme üçin gelmeli? Pygambere Hudaýdan öz intikap eden adamsy, öz seçen adamsy. Pygamberlere kynçylyk nämeden üçin? Şol muallim da. Mugallym bolanlyk derekli, şol ulgu bolmaly, şo görelde bolmaly. Şo kynçylyklaryň başynda bolmaly ki, ýaranlar da o da ine başymyz bolup şu kynçylyk çekýär, biz näme diýen gürrüň tapylýar. Sahabala ikisi tarapda ola Hudaý taň pygamber bolsa Hudaý taň welileri. Hop gawurýan, gawurýan adamsyna Hudaý taň näme kynçylyk oklamaly. Kafirler hoş gezip ýerli hi. Suisse, Suetde beýle şeýle kafirler hoş gezip ýerli. Musulmanlaryň başyna iň hemme bela gelýär. Narahaty gelýär, kahty gelýär, muşkilat gelýär. Kafir diýip beren jamatyň şeýle hoşlukda ýaşamaly. Bu dostdan dosuň, Hudaý Tagalaň dosty diýip duňda. La ilahe illallah diýen Muhammed Resulullah diýeniň başyna näme üçin kynçylyk gelmedi? Näme üçin kynçylyk gelmedi? Bir misal gözle. Sadece bir misal, sen şu şu dünýäň umurynda danyşga bar. Danyşga bar. Danyşga girjek bolýarlar bar olsam. Padyganma esgerçilik, terbaçylyk. Padygana girip de bar ahim şoň adamsy boljak bolýarlar bar. Medrese bar. Medresä şägirt boljak bolýarlar bar. Otam şu imtihan diýerleri, gynçylyk diýerleri kimden alynýar? Imtihany wurudi da sen şe girjek bolsaň bir imtihan gerek. Danyşga sen şuna girjek bolsaň imtihan almaýarlarmy? İmtihan. Konkur alýarlar şeýdem. Sen şu esgerçilikde baryp da derejedar boljak bolsaň senden öňçe imtihan alýarlar. Belki şu medresäň özünden saňa marahim, sen öňçe bir şoňa şägirtligiň sabyt etmeli la sen. Sen şägirtligiň sabyt etmeli bilýäňmi? Olar eke şägirt de, medresäň daşynda, fabrikaň daşynda, karhanaň daşynda, danyşgaň daşynda, padiganyň daşynda, esgerçiligiň daşynda şolar bilen işli adam barmy? Olar daşynda gidip ýerlerde şey dämi? Gürrüň nirde şey içindäkilerde gürrüň bar. Olar eke boýun alypdyrlar, içerik giripdirler. Imtihan şolardan bar. Muallimiň hamana şägirdi bar 100 däne. Muallim zähmetin şu 100 nefere çekýär. Näme diýip? Şon şägirtçiligi boýun alypdyrlar da. Şägirtçiligi boýun almadyk adam hyýamanyň günä kesip beren adamdan muallim meger näme imtihan aljak diýýärmi? Imtihan aljak diýmän, sen gulak asjakmy näme? Pes onda göze ewünçä şu imtihan diýenleri, olar eke kafir bolup gezip ýerler, olar heniz şägirtligi boýun alanak. Olar heniz bendeligi boýun alanak. Olar heniz diýanaty boýun alanak. Olar heniz musulmançylygy boýun alanak. Boýun almadyk derek olar imtihanda ýok umumy suratynda hoşlukda gezýärler olar. ولا يحسبن الذين كفروا أنما نملي لهم خير لأنفسهم إنما نملي لهم ليزدادوا إثما ولهم عذاب مهين Allah Teala şu kafirlerin hakkında jogap beripdir sada. Olar iki kafirçilikde gezip ýerler. Olar näme nygmat üstünden nygmat onda. Olar ne Hudaý Teala tutanak onda. Olaň başyna kahti gelmeýär, suwsuzlyk gelmeýär, ýagynlar azalanak, nygmatlar azalanak. Ýa şu öz musulmançylygymyzda da sen şu görýändirsiň bila nisbet ki haram iýip gezip ýa derse diýip gezip ýa namaz bilen işi ýok, dehret bilen işi ýok, işi oňýandyr bilýäňmi? Şolara şu aýat jogap berýär. Näme üçin şolaryň işi oňýar? Näme Hudaý Teala kafirlere nygmat berip goýapdyr? Şon hen şägirtçilikli kabul edenak, ýa şägirtçilikden bilen çykypdyrlar ýani. Ve la yahsabennellezine keferu kafirler güman etme. Ennema numli lehum ve la yahsabennellezine keferu kafirler güman etmesinler. Ennema numli lehum biz şulara muhlet berýäs, nygmat üstüne nygmat, ýagyn üstüne ýagyn. Ekiş üstüne ekiş, hol bir nygmatyň üstüne ýaşaýarlar. Olar güman etmesinler diýe. Haýrul li anfusihim. Olara haýr myka diýmesin diýe-de. Näme üçin berýäň ýa Allah? Innema numli lehum liyezdadu isma. Biz olara nygmat berýäs, günä çümdürýäs olar diýýär-de. Indi älekam kakyp aljak diýip dur Hudaý Taala. Hiç bir toba zat nesip etjek. Ol eke haram iýip ady musulmanda bolsa işi oňýa, şol şägirtçilikden çykan adam, Hudaý Taalanyň gözünden düşen adam. Emma ol adam eke Hudaý Taalanyň gözünden düşmäpdir. Zenan erkekden Hudaý Taala başyna dol kynçylyk oklaýar, dol narahaty ýoklaýar. Zol suwsuzlyk gelýär, ýagyn zat ýaganak näme üçin? Dolajak bolýarlar. Düşündirjek bolýarlar. Düşündirip bilýärmi aýtýan zadymy? Ha. Şägirtçiligi boýun alan adama kynçylyk bar, boýun almadyk adama Hudaý Taala zat diýmeýär ýani. Onam sen bir mejmua girjek bolsaň, padigana girjek bolsaň, danyşga girjek bolsaň, karhana girjek bolsaň, haýsy bir haga girjek bolsaň, bir imtihana wurudi bar. E uçaşa girmeklige bir imtihan gerek. Gireňden soňra ýene imtihan bar başynda ýene. Girenden soňra ýene imtihan bar. Dogry durýarmy, reşwet alýarmy, reşwet alanakmy, dogry höküm etýärmi, edenakmy, doly imtihan alyp durýar. Öňçä imtihan wurudi bar. Biziň şu öz musulmançylygymyzda şu sahabalar da şula, şu sahabalar öňçe imtihan wurudi beripdirler. Öňçe şu girjek bolanda imtihan bar. Sure Ankebut ba 21-nji paraň içindedir. Başy 20-den başlaýar, soňy 20-niň soňundan ýedi 21-e urýandyr. Şoň ikilenji aýatym barda oky, Rabbim Allah tebarek we taala biz sizden imtihana wurudi aljak diýipdir. Ýagny siz bendelige girjek bolsaňyz, Hudaýlyk bende boljak bolsaňyz, çyn Hudaý Taalanyň makbul boljak bolsaňyz, jenneti siz satyn aljak bolsaňyz, Hudaý Taalanyň dergahyna imanly barjak bolsaň, Hudaý Taala men bu etjek işim bar diýipdir. Ýöne la ilaha illallah diýeňe men kabul et diýipdir. Ýöne Muhammed Resulullah diýeňe men kabul et diýipdir. Näme etjek ýa Allah? Alif lam mim. Ahasiban nasu aýa adamlar güman etýärlermi? Ay yutreku ki öz hallaryna goýdular. Ay yekulu ki aýtdylar amanna bize iman getirdik ýa Rabbi Allah we hum la yuftanun. Imtihan edilmesinler. Şu güman etýäňmi diýýär Hudaý Taala. Hi? Amanna imana getirdik ýa Allah. La ilaha illallah Muhammed Resulullah diýdik. Indi imtihan ýok diýip güman etýäňmi diýýär Hudaý Taala. Şu bunu fikir etýärsiňmi diýýär. Munyňyz ýalňyş diýipdir. Näme etjek onda ýa Allah? Wa laqad fatannallazina min qablihim gatdan olardan awwal geçenler imtihan edildi. Nämeden çürim? Fele ya'lemennallahu allazina sadaku ta dogruçylar Hudaý Taala men ýüze çykarjak diýe. Wa la ya'lemennal kazibin ýalançylar men ýüze çykarjak diýe. Irak aýaty öwrek türende wa la ya'lemennal munafiqin munafyklar diýe ýüze çykarjak diýe Hudaý Taala. Pesende Rabbimiz Allah Taala Aýdypdyr, äp-äşgär belli bir musulman dogan, musulmançylykda kynçylyk bar. Musulmançylykda narahaty bar. Musulmançylykda kep eşitmek bar, gürrüň eşitmek bar. Rabbimiz Allah Taala ahasiben nas adamlar şufurum güman etýärmi? Siziň bu jüre gümanyňyz bolmasyn, hetmin başyňyzda kynçylyk bar diýipdir. Makbul boljak bolsaň, bir Hudaý diýip, Allah razy bolsun diýip, hudaýlykly bende boljak bolsak, üzmeli bolýar. Ýa başda gürrüňde aýtdym, näme? Gewün gören jennet görmer diýip durýan türkmenler. Gewün gören jennet görmer diýen kibi biziň ulamalarymyz dogry Kurandan çykaryp durlar şony. Dogry Kuranda syrahatdan gelir şu gürrüň ýaly. Gewün görseň Hudaý Taala saňa pasyk diýip goýupdyr. 24-nji aýat Sure Tawben barda oky. Sahabalar sahaba Mekgäň kynçylyklaryndan geçipdirler indi. Mekgeden nagada horlapdyrlar. Sonra Medinä gelýärler. Jengi Bedr bolýar. Jengi Uhud bolýar. Jengi Ahzab bolýar. Indi jengi Tebuk bolýar. Jengi Tebuk diýerleri, Tebuk diýerler o oradan şo wakada Medineden şeýläk men birden haja giden adamdan soradym. Belki şaýat özi aýdan bolsun, Tebuk 700 kilometr ýazgyldy. Tebuka gitjek bolsaň, Medineden 700 kilometr ýazgyldy. Ýani iki däne Tehran. O da o zamanyň kynçylygy bilen. Bu forum külerje maşyn bilen näde? Palança adama bir düýe ýetiripdir. Näçe adam bolup bir düýä münýärler. Lap hurmaňda bişip duran wagty orak ýetipdir diýdi sen indi. Arpa bugdaý şeýle yranýar-ha. Gurypdyr özi. Gatanak ýele sahada şarkyldat dökjek indi. Lap hurmaň bişip duran wagtlary. Sallanyp barahym lap gyzaryp akyp duran wagtlary. Şo wagt Hudaý Taala şolary sylapdyr. Sylaga salypdyr şonda. Sekiz soň şonda gideýlimi gitmeýlimi, gideýlimi gitmeýlimi sahabalar. Sekiz zat Hudaý Taala sanaýar. Sekizden geçmeseň indi wada imtihany wurudy. Wurudydan olar geçipdirler hany. Wurudydan geçir ýene yzynda ýamaşa ýene imtihan bar. Çyndan duňyzmy ýa yzyny gawşatdyňyzmy diýýär-de. Qul in kana abaukum we abnaukum we ihwanukum we azwajukum we aşiratukum we amwalun iqtaraftumuha we tijaratun tahşawna kesadaha we masakinu tarzawnaha sekiz zat sanaýar Hudaý taşla. Şu sekiz zat siziň ýanyňyzda ahabba ileýkum minallahi we rasuli söýgüräk bolsa siziň ýanyňyzda Hudaý bilen pygamberden. We jihadin fi sebili Allaň ýolunda zähmet çekme bolanda şu sekiz siziň öňüňize aýlansa sebäp bolsa yza gaýtmaklygyňyza näme etjek ýa Allah? Feterabbasu hatta ya'tiyallahu bi emri. Rabbim Allah Taala diýýär, gözleşiň, meni Allanyň azabyna gözleşiň diýýär. Azap berer diýip Hudaý Taala. Sekizden geçmeli ýani. Geçmesek näme ýa Allah? Wallahu la yahdil kawmel fasikin. Siz Allanyň hududyndan çykan fasyksyz diýip aýtýar-da. Fasyk diýip aýtdygy Hudaý Taalanyň aýdanyna görä-de, Hudaýyň aýdanyndan çykansyz diýipdir. Sekizden geçmeli diýipdir. Sekiziň näme bolýar? Gul in kana abaukum aýt eý Resulullah ummatyňa in kana abaukum siziň atalaňyz. We ebnäkum oglan-uşaklaryňyz, we ihwanukum doganlaryňyz, we ezwajukum zenanalaryňyz, we aşiretukum taýfaňyz, we emwalun iqtaraftumuha ýygnan mallaryňyz, we tijaretun tahşawna kesadaha ol bir tijaret ki gorkýaňyz şonuň kesat bolmaklygyndan, we mesakinu tardawnaha gawy bolýan jaýlaryňyz. Sekiz zat boldy şeýle. Şu sekizden geçmeli sezdi. Şular şular gawy bolýan zatlar da indi. Gawy bolýan zat, ata gawy bolýan zat, oglan uşak gawy bolýan zat, taýfa gawy bolýan zat. Emma sekiz zat ahabba ileýkum minallahi we rasuli. Hudaý bilen pygamberinden size söýgüräk bolsa diýýär-de. Ýaňy bir dükana bardyk. Öz ýol molamyzdan am gürrüňdeş bolduk-da. Hem ol her ýerde baýlyk bolsa, zat bolsa, falan bolsa metjitli dolýar. Ol baýlyk bolsa, nygmatly bolsa, onuň gawulygyna gürrüň ýok. Ýöne öňünçä şu metjidi doldurmaly ki baýlyk gelsin. Öňünçä metjitleri doldurmaly ki baýlyk gelsin. Öňünçä metjitleri doldurmaly ki nygmat gelsin. Pygamberimiz diýer, her kim 5 wagt namaz jamatyna gaýym bolsa, Allah Taala şu 5 wagt sylajak, awalky näme dünýäň daryndan çykjak diýipdir. Awalky dünýäň daryndan çykjak, dünýäň daryndan çykjak bolsak, öňçe metjitleri doldurmaly ýaly. O tasyny dogurlamasaň, hiç o-da dogurlanmaýar. Otam şu daýda musulman dogurlam. Şu ýani sahabalaryň dessanlarynda şolardan imtihana wurudi ýalnypdyr. Öňçe musulmançylyga sen girjek bolsaň, imtihan bar. Şu biz bazen görýäs, Hudaý saklasyn. Gelipdir, eşitipdir gürrüňleri, düşünişipdir, musulmançylygyny hakka aýt. La ilahe illallah Muhammed Resulullah düşünişipdir indi. Namaz okaýanda düşünip okaýar, Kuran okaýanda düşünip okaýar, wezipelerine agah bolupdyr, o men beýtmemişdim, şeýtmemişdim, hejap gelipdir, o gelipdir, bu gelipdir. Indi şu öwe gitjek bolanda, o ýaňky sekiz öwüne aýlanýar muň. Atasy bir zat diýip dur. Dogan gardaşy başga bir zat diýýär. Ene atasy başga bir zat diýýär. Taýfasy başga bir zat diýýär. Görseň marahim ýaňky dükände görseň müşderi azalyp dur. Näme etýär Yza çekilýär. Yza çekilýär. Imtihany wurudysy bar. Musulmançylykda Hudaý Taalaň ýanynda magbul boljak bolsak imtihany bar. Hediha Hudara kabul daran we Huda onara kabul nadare diýdi. Nagad adam Hudaý kabul etýär, Hudaý olary kabul edenak diýdi. Hudaý kabul etýän kän, hi? Hudaý şoň kabul etjek bolsa näme etmeli? Şu sekizden geçmeli. Sekizden geçmeseň Allah Taalanyň welisi bolup bolmaýar, Allah Taalanyň dosty bolup bolmaýar. Sahabalar hem şu zatlary düşünişip baraky hot bu hot hemme zada teýýar bolupdyrlar şolar. La ilahe illallah Muhammed Resulullah düşünip aýypdyrlar, namazy düşünip okaýarlar, Kurany düşünip okaýarlar. Ha, Kurany Hudaý şeý diýip goýupdyr, näme bolsa biz teýýar diýipdirler soň. Näme bolsa biz teýýar diýip goýupdyrlar. Oň şo taýda Hazreti Belal radiyallahu anhu wurlanda, ýenjilende razy bolýar. Şo näme Hudaý sen imtihan etjek diýipdir da. Şonuň üçin razy bolýardy. Biz şondan keyf etmän razydy. Entejik häketseler öňküje günüm gowy diýip sawlaýas. Näme diýip? Şo biz musulmançylykdan düşünimiz başga bir zat. Şu 5 wagt namaz okaýsaň bolar. Bize şo bolup düşündiripdirler. Emma sahabalar Kuranda ýok. Şu 8-den geçmeden Hudaý sizi patyk diýip goýupdyr bize. Hazreti Belal radıyallahu anhony Märuf ke dastany köpden köp eşidendirsiňiz. Ne kadar vurupdyrlar şony. Ýenjipdirler, horlapdyrlar. Sygryň hamyna salyp şeýle dolaýarlar nany. Otam urýarlar diýýär Hudaý saklasyn. Birden fikir sygryň hamyny görseň porsy zat. Şo sygryň hamyny bir adam salyp dolap ýençýärler nany. Wura, wura, wura. Şo forum kynçylyklar bar. O da fakt ahad, ahad, ahad diýen. Ahad diýdi näme diýdi? Şo la ilaha illallahny aýtýar. Allahdan başga ilah ýok diýýär-de. Allahdan başga ilah ýok diýýär. Allahdan başga sygynar ýalak, ibadet eder ýalak zat ýok. Diňe şo Hudaýa sygynmaly diýip aýtdy. Otam bir tarap Om ahyr men Umeýet ibn Halafyň gulamy da ýadaýa ura, ura ýadapdyr. Om ahyr oglanjyklaryň eline diýýär, tanap bokurdandan atyp diýýär, Mekgede şeýle aýlap gezip geldi diýýär. Äkidiň aýlaň muny diýipdir. Oglanjykka da kelini bokurdandan şeýle, düýe ýalak muny şeýle çekip, o da şo gezip bilen ahad, ahad, ahad diýip gezip beren bolmaly. Om Ebu Jehl bir tarap muňa kep kakdyryp durasam, urup duka. Ahad, ahad, Hudaý, Hudaý diýen diýipdir. Han Hudaý seň dadyňy ýetişen aga diýipdir diýýär oňa. Onda Ebu Jehl sende akyl ýok diýipdir diýýär. O nädire? Sen küýze aljak bolaňda, küýze alýaň küýze. Küýze aljak bolaňda daşyna aýlanýaň. Aşagyny gözleýäň. Içinden gözleýäň. Kesigi bolamasyn, he? Ýarygy bolamasyn, çyzygy bolamasyn diýip. He? Şu sen her şallagy kewurýaň diýipdir. Meň imanym diýipdir, eýni bir agaja çüý kakarla, şon ýalak iman öňküden öte meň ýüregimde gawrak jaýlaşýar diýipdir. Sen diýipdir, küýze aljak bolanda daşyna tyrlenýäň, he? Çyzygy bolamasyn diýip. Hudaý Taala-da meni senden imanymyzda şeýle, biziň imanymyz synaga girýär. Biziň imanymyzyň imtihany bar ýani. Ozan bir tarap ýaňky ýenjip durka Hazreti Ebu Bekr Siddik radiyallahu anhdan gelýär. Hawa. Ala tettakillah fi hadil fi hadal miskin diýdi. Eý, Umeýýe, Hudaýdan gorkmaýan şu miskiniň hakynda. Haçan şimşek urup berjeksin diýdi. Haçan şimşek edip geljek diýipdir da. Haçan şimşek edip geljek diýipdir. Onda diýdi diýä, siz şuň agydasyny harapladyňyz. Siz harapladyňyz, özüň azat et diýipdir. Bolýar diýipdir o da. Men öýde bir gulamym bar diýdi Siddik. Öýde bir gulamym bar diýä, o siziň agydaňyzda diýipdir, çalşaýly diýipdir diýä-de. Bir rowaýatda şu barmy diýä-de, çalşypdyrlar diýä adam. O bir rowaýatda gelýär, bir gulamyň 10 barabar gyýmatyny beripdir diýä. Şuny azat etjek bolup. Om äkit diýipdir da adam. Omu bir diýipdir da aňa sen näme muny bizre bahalýaň. Hazreti Siddiga diýipdir, sen näme bize kän gyýmat berdiň? Eger 100 barabar gyýmat edilen bolsa men seni aljakdym diýipdir. Şoň Hudaý üçin beripdir da. Şijre horlanmaklyk şolar näme diýip boýun alypdyrlar musulmançylykda şu bar ýani. Kefe eşitmek bar musulmançylykda. Suheyb Rumi diýýär ha. Suheyb ibn Sanan, Suheyb Rumi de aslynda. Suheyb Irani aslynda. Suheyb Rumi diýýär, ola dessany bar, dädesi, agasy Iranyň patyşasynyň tarapyndan Ubulleh diýen bir ýeriň başlyklary mişdik ola. Başlyklary mişdik. Odam şo taýda Rumyly aňyrda hemle etýärler. Gelýärler ýa Iranyň şo ýurduny alýarlar. Ohm bu da esir bolup durýan Suheyb. Muny äkitýärler Ruma, şo taýda gulam bolup gelip ýa-da. Şodam Suheyb Rumi jawan bolup dur şo taýda. Rumylaryň hany Suheyb Rumi, Suheyb Rumi şo taýda jawan bolýar. Om soňra ony bir adam satyn alyp Mekke'ye getirýär, şony gulam edip. Bu da bir ahengermişdik ýani. Aslynda Irany şo. Suheyb Rumi diýerler. Ahengermişdik, osam şondan Umeýýet ibn Halefin bu da gylyç bejerýän da. Ohm gylyjyny bejerip beripdir, ýa bir däne kafiriň. Osam oňa pul ber diýende, ýa Suheyb ibn gylyjyny bejeripdir, pul ber diýipdir da oňa. Onda Muhammede kofr etmeseň, inkar etmeseň, menden saňa pul beren ýok diýipdir. O da men hergiz beýtmerin. Emma inälekem kyýamat bolar, öli öwrülip direleňde men senden puluňy alaryn diýipdir da. Öwrülip ýan kafir näme diýen? Ölen bolsa dirilmek meger barmy diýen ha. Şu ýerde inkar ederler diýýär. Ölen bolsa dirilmek barmy meger diýipdir. Aýaty Kuran diýýär şoň hakynda. Eferaýtellezî kefere bi âyâtinâ we gâle leûteýenne mâlen we weleda ettela'al gaýbe em ittehada inde'r-rahmani ahda. Agzyny dolduryp gepleýär, he? Men malym bar, mülküm bar diýip aýtýar Hudaý Taala, inälekem diýýär. Başyňa bir azap getirer diýipdir. We nerisuhum ma yaqul. Näme diýýän bolsa Hudaý hemmesi özümiz alarys diýipdir. Ben bu gün bir garybyň hakyny bermejek bolýarsyň, bir aheňgeriň bir işiň hakyny bermejek bolýarsyň, kyýamatda alarsyň diýip, bar ýok maly kimiňki boldy? Hudaý Taalaňky boldy. Hudaý Taala Kuranda näme diýýär? Nahnu Hudaý Taala özüne waris biz diýýär, waris. Waris diýip sen şu yzyndäki malyňa eýe bolýan diýýär. Hudaý Taala men waris diýipdir Hudaý Taala. Näme diýip şon her kim her näme galdyran ahyrda kime ýetýär Hudaý Taalaňky da. Hemmesi amanat berlen mal hiç kime galjak däl ýani. Otam şondan şu form gaty ýaňkyny vurup, ýenjip, ýyryp, ýenjip arkasynda da adyna bar Hudaý saklan demri gyzyp basarlar diýär. Ya Hazreti Ammar ibn Ýasir bar. Ýasir Hazreti Ýasir müň dogany ýitipdir. Bular üç dogan bolup gaýtýarlar Mekke'ye gelýärler. Ha, üç dogan bolup Mekke'ye gelýärler, şu doganyny gözläp gelýärler. Haris diýe, Malik diýe, Ýasir diýe, üç tane dogan bular. Başga bir dogany ýitiripdirler, Mekke'ye gözläp gelýärler. Ol doganyny tapmapdyrlar, ol iki tane dogany öwrüp gitýärler Ýemene. Hazreti Ýasir Mekke'de galýar. Hazreti Ýasir Mekke'de galýar. Ebu Huzeýfe şoň halif diýilýär-de, şoňa penahende bolup, şoň ýanynda ýaşaýar. Hazreti Ebu Huzeýfäniň birden kenizi bar, Someýe diýip. Someýäni hem şol Hazreti Ýasyra dakýarlar. Otam şondan näçe oglan-uşak oýnaýar. Ammar bolýar, Abdullah bolýar. Haris diýip bir dogan ol ölüpdir. Hazreti Ýasyryň ogly Hazreti Someýe. Şu 4 nefer bir hanadan musulman bolýarlar. 4 nefer bir hanadan musulman bolýar. Musulman bolsaň şondan hem gurulmakly başlaýar da adam. Hazreti Someýe radıyallahu anha bir ýaşul zenana, keniz, gara, Evvelin şehidi İslam heleýlerden bolupdyr yani. Heleýleň jamaada hemişe ulakan nakşy barlar. Evvelin şehidi İslam şu. Ebu Cehil şonu şol vurup ýenjip durka Hudaý saklasyn neýzesi bilen Malahym garnyň aşagyndan vurupdyr, ölüpdir. Hazreti Ýasir de şol. Vurmaklyň aşagynda diýýär, şo purum diýýär, janyny berdi diýýär. Hazreti Ammary şeýle bir vurardylar, şeýle bir vurardylar. Bol pygambere söw, bol pygambere söw. Şu jyda bilmeýäni pygambere söwýän ha. Jyda bilmeýäni. Ne kadar azap bererlemiş bilýäň. Oňam şondan pygambere söwütdany dinden çykdy diýýär. Oňam şondan pygamberyň ýanyna aglap gelýär, ýa Resulullah, men jydamadym. Men söwdüm ýa Resulullah. Pygamber sen näme diýýär? Eger ýene şeýtse-de ýene şeýde aga diýipdir. Şonda ýa daraň diýlende ejada bar. Jydamasaň ýene söw aga diýipdir. Irat ýok diýipdir şonda. Illa men ukriha we kalbuhu mutmainnun bil iman. Bir adam ki zor astyna salynýar, şo jüre kynçylyklar bar ahim, şolaň başlaryna getiripdirler. Ne kadar horlanypdyrlar. Om Hazreti Ammar radıyallahu anh bir tarap şol köz zatlaryň üstüne ýatyrýarlar. Na, Peygamber sen aňyrdan görýär da, ýary eli ýan daňapdyrlar, köz, közüň üstüne arkan çyryp ýatyrlar. Na. Nagadar bir hesap etseň, şony eliňe şo bir entejik bir tüwşäň, ot degene näce bolýaň? Pygamber Muhammed doga etdi, ýa nara kuni berden we selamen ala Ammar. Kema kunta ala Ibrahim. Ey ot, sen Ammara hem sanki İbrahim pygambere buz ýaljak bolduň, munda buz ýaljak bol diýip doga eder diýär. Näne ýenjip durlar, däde ýenjip durlar. Isbiru ýa ale Ýasir. Eý hanybada Ýasir, sabr ediň, siziň barjak jaýyňyz jennet diýip aýdar diýär. Ol äjip musulmançylykmyş diýip bilýän. Bu günki biziň musulmançylygymyz nätýärler? Bäzden hemme kişi Bolýar biziňkide görünýär. Adamsy bir ýola giripdir. Zenansy gapdaldan bir ýola giripdir. Hop, indi sen indi owal bilmeýärmişsiň zaten zenanaň ýüzüni örtmekden wajyplygyny, mährem namähremiň nämeligini, ýene bir zadyň näformlygyny owal bilmeýärmişsiň, indi heleý görýär, o indi bu gürrüňler-de bar ortada. On bir yza çekilýär soňra. Yza çekilýär. Görseňmi alygyl bolup durarlar ba. Eý adamym şu ýola girenseň şeýle boldy. Men zendigim falanjyra boldy. Emma ola o jyra dämişdik ýani. Ola jort kesikmişdik. Boýun aldy dige boýun alarmyşdyk ýani. Kynçylyklary boýun almaklyk. Zaruri bir zendigide bir badat ýani. Hazret Habbab radiyallahu anhu Habbab ibn Aret diýerler. Ne kadar kynçylyk çekipdirler. Musulmandan aýtjak bolýan gürrüňim şu ki umumy suratynda biziň öz türkmen musulmançylygymyzda şu duýgy ýok bilýäňmi? Dogry yslama görä ýaşajak bolan şu günki günde şeýle-de. Kynçylyklar bar başda. Hazreti Zenire diýe bir däne zenana. Hazreti Omaryň kenizimişdi. Nobaty ýenç berildi diýe. Hazreti Omar musulman ne wagtynda şu heýkel bilen şu gudrat bilen wura wura ýadaýa Ebu Jähl gelýär. Ondan ýene biri gelýär. Soňra ýene biri gelýär. Nobaty ýenç berildi diýe. Otam ahyr muň iki gözi kör boldy diýýär adam. Ohm şo da kafirla dil ýetirdiler diýýär. Lata Uzza sen kör etdi. Şu botlaryny aýtýarlar da. O da ýok diýipdir. Lata Uzza diýip berýän men tanyýamak diýip, ellerini hesapda ýok diýipdir. Meni kör eden Hudaý ýene göz berjek bolsa berer diýipdir. Hudaý da doga edipdir, Hudaý gözüni beripdir. Ýamaşadan gözüň bolupdyr diýýär. Şeýle kynçylyklar musulman doganlar, onça taýdan ýani bir zenan bolaýdy, erkek bolaýdy. Şu şu alaň talaňly gözeme da daş töwereginde nagadar başagaýlyk, nagat günäkärçilik. Özbek özüne bek, her kim özi özüne gaýym bolmaklyk gerek. Elimizden gelýän etmeklik gerek. Türkmen sara şo näme düzelenak bilýäňmi? Şu dogry adamda dogrulygyna dursa, Hudaý Teala şoň bereketini azaba berýär diýýär. Hudaý Teala azap indirme bolýar diýip bir ýerik. Görýär diýip mesjidi abat edip berelle bar. Mesjidiň içinde bolup, ýagşa çagyryp, tälim öwredip, diýanet öwredip berende bar, şonuň bereketine azap berilýär diýýär. Şu gün biziň türkmen il aramyzda biziň öz musulmançylygymyzda biz şuňa amal etmeklige teýýar bolmaklyk ýok. Näme diýip sen awwal ýaňky çüýni gyş kakypdyrlar bilýäňmi? Aý şu ganymat bolsaň bolar, bäş wagt namaz okaýsaň bolar, beýdip bermelidir muny. Musulmançylykda imtihan bar, iň kölekan imtihanyň birde näme? Güne bäş wagt namaz. Janyň sag, keýpiň kök bolup durka, şu metjitden galmasyzlyk. Allahu ekber diýýär bilýäňmi? Allahu ekber diýip. Hudaý ulakan diýip durka, şo tada hiç bir zady şonda ulakan tutmadylyk. Bura ýatyk galýarsyň. Bura ýetişmän galýarsyň, bura meriz bolýarsyň, inçeme uzurla bar metjit jemaatdan galýarsyň. Hewre ajygyp dursuň, nahar öwde dur, beter ajygyp dursuň, metjitden gala diýe şeýle gyşlarda. Emma janyň sag keýpiň kök bolup durka, haýýa alessala geliň namaza garşy diýip durka, şon ýalak ýerde ebet Metjitden galmasyzlyk üçin çagyryp durdy-da. Şo biz özümize basamyzda bar-a, Hudaý Tagalaň hakynda kän zatlar biz boýun alýas diýen. Şo biz öz musulmançylygymyzda hiç wagtda çe musulman bolsun, çe kafir bolsun. Bir adam ýeke şoň duşmany bilen gezsin, şol adam şo bilen dostluk etmeýär. Musulman mundan hem kafir bolsun. Şu bir adam bilen gezip ýa, şu bilen dost bolup gezip ýa-da. Odam şuň dost diýip durany şuň duşmany bilen ne gezýär. Hiç wagtda şu dostluk durmaýar jaýynda. Biz hem şu gün şeýle-de. Fezai mejazide günä etmeklik aňsat bolugly. Dosty dost bilmeli, duşman duşman bilmeli. Hata giden ýerimizde istigfar edip, toba edip inşallah Allah tarap ýüzlenmek gerek. Dua edin Hudaý Taala soňumyzy iman etsin, istigamat bersin. Uzak bir ýol şeýle dämi? Oglan guşaň terbiýetine gaty fikirde bolmaly. Mesjidine zadyna beter habardar bolmaly. Äsl ene-ataly öwde olgu bolmaly, görelde bolmaly. Oglan guşak meni seni gözleýär-de. Biz ne yaparym bolsak oglan guşak da şoparym bolýar. Ýani sen amal kepki aýtmaly, gürrüň diýme bolar, ýöne şu oglan guşak amalyň gözleýär sen. Öz aýtýan kepiňe amal etmeseň, oglan guşak barah men seniň kepinde gulak asmasy kyn bolýar. Allah jemgyýetini kabul etsin. Wassalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.